Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşda baqy tarap yurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşme başlaýas. Şugun Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow bilen Katar döwletiniň emiri Tamim bin Hamad Al Thany'ň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Iki döwletiň başçylary birek bilen meherli salamlaşyp, iki çäk söhbetleşikde ilki başdan özary hormat goýmak, hem ynanşmak esasynda ýoly goýulan diýip bolan dostlukly Türkmen Katar atnaşyklarynyň möhüm meseleler boýunça pikir alşmaga döredülen mümkinçiligi kanagatlanma bildirdiler. Telefon söhbetleşiginiň dowamynda Türkmenistanyň prezidenti hem Kataryň emiri iki tarapyň hoşniyetli erkekler netijesinde üstünlükli üsürleýän döwlet atnaşyklarynyň ýokary derejesini belläp, ileri tutulýan uglarda özara bäxtli hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin uly mümkinçiliklerini bardygyny natadar. Şunun bilen baglykda iki ýurdun hem netijeli söwda ykdysady hyzmatdaşlygy puturlandyrmaga, dürli pudoklarda ýakyn işgör gatnaşyklaryň höwetlendirilmegine gyzyklanma bildirýänlikler tasdiqlandy. Bar bolan uly mümkinçiliklerden uralanyp neft gaz toplamy, uly kommunikasiýa ulgamy, himiýa hem dokument sanaty, söwda we maýa goýmy hyzmatdaşlygyň geljegi uly ugrar hökmünde görkezildi. Bu ulgamlarda uzak möhletli hyzmatdaşlyk hem bilelikdäki tatlamalary durmuşa geçirmek üçin uly mümkinçilikler bar. Şunun bilen birlikde taryhy köklen hem iki halkyň medeni ruhy gymmatlyklarynyň umumlygyna dayanýan medeni insanperwer ulgamda däp bolan hyzmatdaşlygyň Türkmen Katar atnaşyklarynyň aýrylmaz bölegi bolup durýanyny bellenirli. Taraplar sevt hem ähmiýetli möhüm meseleler boýunça pikir alşyp, Türkmenistanyň hem Katar döwletiniň iri halkary gurumlarynyň çäklaryny köp ýyllyk hyzmatdaşlyga ygrar natadylar. Biziň ýurtlarymyzda öňe sürilýän oňy teklipleri hem başlanýaçlary özara gollaýanlyklaryny görkezýärler. Söhbetleşigiň dowamynda dünýäde dowam edýän hemde adamlar üçin çynlyky öhüme öwrülen koronavirus pandemiýasy meselesine degilip geçildi. Şunda dünýä birleşiginiň bu howply ýokunjyň ýaýramagyna garşy görüşde tagalalarynyň mundan berýän jewsendirilmeligiň zerurdygyna anamillerli. Türkmen lideri dostlukly döwletiň başçylaryny özü üçin islenlik amatly wagtda ýurdumyza resmi sapar bilen gelmäge çağırdy. Çaqlyk, hoşallyk bilen kabul edildi. Saparyň möhletleri diplomatik ýollar arkaly alýarlar. Telefon söhbetleşiginiň ahyrynda hormatly prezident bola Gurbanuly Berdimuhammedow hemde Katar döwletiniň emiri Tamim bin Hamad Al Thany taraplaryň ähli ular boýunça umumy awadançylygyň bäxtligine, netijeli döwlet atnaşyklaryny işiň ösdürmäge gyzyklanma bildirýänliklerini ýene bir gezek tasdiqlap, birege berkjan saglyk hem üstünlük iki ýurdun doganlyk halklaryna bolsa parahatçylyk, awadançylyk we rowaçlyk arzu etdiler. Telefon söhbetleşigi Katar tarapynyň başlanýagy boýunça geçirildi. Indi bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resmi namlar bilen tanışdyrýas. Türkmenistanyň hemýeşilik bir taraplaryň şanly 25 ýyl münasibetli halkara maslahatyny dawralar hem çäreleri geçirmek hakyna Türkmenistanyň prezidentiniň 2019-njy ýylyň 6-njy dekabryna çykaran 1528-nji kararyna laýykly hem Türkmenistanyň hemýeşilik bir taraplaryň şanly 25 ýyl münasibetli halkara derejetindäki çäreleri ýokary derejede geçirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary bol çekdi. Resmi nama laýıklykda Türkmenistanyň daşary işler ministrligine Aşgabat şäherine 2020-nji ýylyň 10-njy dekabryna Türkmenistanyň hemýeşilik bir taraplarynyň 25 ýyl münasibetli bir taraplyk syýasaty we onuň halkara parahatçylygy, howpsuzlyk we durnukly üsüşi üpçün etmekdäki ähmiýeti atly halkara maslahatyny ýokary guramaçylykly derejede geçirmegi üpçün etmek tapşyryldy. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne Türkmen halkynyň milli buýsanjy hem baýlygy bolan behişli bedewlemiziň dünýädäki şan şöhratyny hasam berende galdyrmak hem Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli çäreleri ýokary derejede geçirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary bol çekdi.
Resminama bilen Türkmen atlary döwlet birleşigine Mary atçylyk sport toplumynyň çapy ýodatynyň durkun täzelemek, hemem oňa döwrübap örtügi düşemek boýunça işleri ýerine ýetirmek barada berk ýol hojalyk jemgyýeti bilen şertnamany baglaşmaga ygtyýar berildi. Durkuny täzelemek işlerini 2020-nji ýylyň noýabr aýyna başlamak, hemem çapy ýodatyny 2021-nji ýylyň mart aýynda ulanmaga dogry taýýar edip tapşyrmak belenildi. Türkmenistanyň hemýeşilik betaraplygynyň şanly 25 ýyly münasibetli halkara maslahatyny dawarlary hemem şäherleri geçirmek hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň 2019-njy ýylyň 6-njy dekabryna çykaran 1528-nji kararyna laýykly hemem Türkmenistanyň hemýeşilik betaraplygynyň şanly 25 ýyly münasibetli halkara derejetindäki şäherleri ýokary derejede geçirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karara çekdi. Resminama laýykly Türkmenistanyň Söwda Sanagat Idarasyna degişli ministerlikler hemem pudoklyny duranyş idaralary bilen birlikde 2020-nji ýylyň 1-nji 12-nji dekabr aralygynda Türkmenistanyň hemýeşilik betaraplygynyň şanly 25 ýyly münasibetli halkara serwisini hemem oňçaýaklarynaky şäherleri ýokary derejede guramaçylykly geçirmegi üpçün etmek tapşyryldy. Berkalar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzyň senagy taýdan ösdirilmegi, pudogyň önümçilik kuwatlyklarynyň artdyrylmagy, şeýlelikde Türkmenistanyň eksport mümkinçilikleriniň ýokarlanylmagy ugruna maksatnamalaryň işler alyp barylýar. Şunlukda ýokary tehnologiýaly, täzeçil usullary hemem döwrübap enjamlar bilen üpçün edilen önümçilik kärhanalarynyň ösdirilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Milli ykdysadyýetimiziň öňde barjy pudoklarynyň biri bolan gaz hemýe toplumyna sany tehnologiýalaryň ýygydarly ornaşdyrylmagy netijesinde bu urda oňy netijeler gazanylýar. Günnüň öňe hormatly prezidentimiziň tagalaty bilen gurulyp ulanylmagy berilen Balkyn welaýatynyň Gyýanly şäherçesinde ýerleşýän polimer zawody Sewitde iri senagat kärhanalarynyň biridir. Gyýanlydaky polisiýen hemem polipropilen öňürýän gaz hemýe toplumy dünýäniň öňde barjy önüm öňürjörüniň enjamlary bilen üçledilip, ol ýylda 5 milliard kub metr tebii gazy gaýtadan işlemäge niýetlenýär. Bu ýerde polisiýen hemem polipropilen önümçiligi boýunça hereket edýän iri gaz hemýe toplumy bu urda amala aşyrýan ilkinji 23 ýyl tasamalaryň biri bolup durýar. Ol ýurdumyzyň neft gaz senatynyň önümçilik kuwatlyklaryny artdyrmakda möhüm orny eýerýär. Ýerine aýtsa kuwatly döwrübap toplumyň işe girdilmegi bilen 1000 urak täze iş orunlary döredi. Şeýle kärhananyň önümçilik ulanmalarına işleýän hünärmenler daşary döwletlerde hemem ýurdumyzda ýürüti okulary geçip olary ýokary hünärli işgärler bollar. Toplumyň şäherine işgärligiň önürjülükli zähmet çekmek hemde amatly diň jalmak üçin ähli derur şertler üçin edildi. Muňa hormatly prezidentimiň halkymyzyň durmuş derejesiniň ýokarlanmagyny esasy urduny ýa-ni döwlet siýasatynyň oňyny netije berýändiginiň aýdyň subutnamasydyr. Toplumyň örümçilik ulanmalarına tebii gaza gaýtadan işlemek arkaly ýylda 386 000 tonna ýokary hili polisiýen, 81 000 tonna polipropilen hemem beýleki içerik hemem daşarky bazarlarda uly gyzyklyma bildirilýän önümler öňürlýär. Toplumyň düzümine gazy bölüji, etany gaýtadan işleýän polisiýen hemem polipropilen öňürýän bölümler bökdönşi hereket edýär. Iri gaz hemýe toplumyny ähli işlere awtomatik usuly ýerine ýetirilip, olary merkezleşdirilen görnüşde dolanylýar. Oňçaýaklaryny, hemýe serişlerini hemem taýýar bolan polimer önümlerini saklamak üçin ýürütülýän ammalar gurulýar. Ma'lum bolýar, ykdysadyýetimiň ähli pudoklarynyň häzirki zamana täzeçil usullar hemem ekologik taýdan amatly tehnologiýalar arkaly işlemegi bu urda öňde durýan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirilmeginiň baş şertini emele getirýär. Hormatly prezidentimiň paýhasy ýolbaşçylygyny energetika siýasatyny üstünlikli durmuşa geçirýän Türkmenistan ýanyş energetika toplumynyň ähli düzümleriniň döwrübap derejede ösdirilmegine hemem häzirki zamana örümçilik kuwatlyklarynyň artdyrylmagyna möhüm ähmiýet berýär. Uglavadorod serişlerine baý bolan gorlary özleşdirmek, olan binýadynda täze önümçilik kuwatlyklaryny döretmek milli liderimiň durmuşa geçirýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan urlarynyň biri bolup durýar. Şunlukda ýurdumyzda dünýäniň dürli bazarlaryna uly esegden peýdalanýan gaz hemýe önümleriniň önümçiligine möhüm ähmiýet berilýär. Türkmenistan tebii gazyň gorlary boýunça dünýäde iri döwletleriň biri hasaplanýar. Şunuň bilen baglykda tebii gazyň baý gorlaryny özleşdirmek, oňa gaýtadan işlenilýän möçörlerini artdyrmak hemem bu urda degişli önümçilik kuwatlyklaryny döretmek häzirki döwrüň möhüm wezipelerinden biri bolup durýar.
Aýratynamy Balkyn welaýatynyň şäherlerine uglavadaro terişleriniň baý gorlaryny ewron känleri özleşdirmek, gadyly bolýan baýlyklaryň mukdaryny artdyrmak meselelelerine möhüm ähmiýet berilýär. Şunun bilen baglykda bu sebäpde gaýtadan işleýän senagat kärhanalarynyň iýdigdäli gurulmagy ýalňyç energetika toplumynyň öňünde durýan möhüm güýçler hökmüne kesgitlendi. Şunun bilen baglykda ýurdumyzda neft-gaz senagatyny ösdürmek maksatnamasyna kesgitlenen güýçleri ýerine ýetirmek ugruna maksatnamalaryň işleri amala aşyrylýar. Toplumyň örümçilik desgalarına täzeçilik tehnologiýalar kememe sanly ulgam işiň ornaşdyrylýar. Alymyň ýokary gananlarynyň kememe täzeçilik usulyny iýdigdäli ornaşdyrylmagy netijesinde pudogyň örümçilik toplumlaryny öňürleýän önümlüň möçörleri iýdigdäli artýar. Kemem ulan kiri döwrüň talabyna laýyk derejede gowranylýar. Bu urda halkara hyzmatdaşlygynyň işiňleşdirilmegi pudogy daşary ýurtlaryň ösen tejribeleriniň ornaşdyrylmagyna kemem maýy goýum serişleriniň çekilmeginde aýratyn ähmiýetli bolup durýar. Şu noktalardan örümçilik desgalaryna daşary ýurtlaryň iň kämil enjamlary ornaşdyrylyp, olarda zähmet çekýän işgärleriň hünär derejesini ýokurlanmak üçin ýürütü okulary gurulýar. Bu bolsa örümçilik ulanlarynyň işiniň netijeli häsiýeti eýe bolmagyna kememe talaba laýyk ekologiýa ýagdaýynyň saklanmany şertlendirýär. Ýurdumyzda neft-gaz senagatyny ösdürmegiň 2030-njy ýyla çenli döwür üçin maksatnamasynyň gelip çykýan wezipelere laýykly gurulyp ulanylmagy berilen gyýanydaky polimer zawodyny beýtarap döwletimiziň senagat taýdan ösen ýurtdan hataryna çykmagyna, hemem ýurdumyzda önürleýän taýýar önümlüň möçörleriniň artmagyna aýratyn orun degişdir. Toplumyň ýokary tehnologiýaly enjamlar bilen ornaşdyrylmagy ýurdumyzda daşky uşagy goramak babatda kabul edilen çözgütlerini üstünlikli ýerine ýetirmeginiň baş şertini emele getirýär. Bu bolsa milli liderimiziň tapşyrygyna laýykly durmuşa geçirilýän giň gärmli örümçilik maksatnamalarynyň daşky uşagy ziýansız bolmagyny üpçün edýär. Muňa öze döwlet başçymyzyň belleşýäri häzirki döwrüň möhüm talaplarynyň biri bolup durýar. Bu bolsa Türkmenistanyň ähli urary boýunça sadaşykly ösüşi eýe bolmagy, ýurdumyzyň dünýäniň iri energetika döwletleriniň biri hökmünde ikrar edilmegini şertlendirýär. Bu işte ýurdumyzyň ýalňyç energetika toplumyny, şol sanda gaz himiýa senagatyna möhüm ornuň degişdigini bellemeli. Gyýanydaky gaz himiýa toplumynyň tutuş sebäbi boýunça öňde barjylarynyň birdigini bellenigde bu önümçilik toplumynyň ören uly geljeginiň bardygyny äşkär edýär. Toplumyň häzirki wagtda gadanýan zähmet ýeňişleri ýurdumyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan Türkmenistanyň beýtaraplyk derejesiniň 25 ýyllyk bayramçylygyna munasip sowgatdyr. Şuň video aratnaşyk ulgam arkaly daşary ýurtlaryň hemde halkary guramalaryň wekilleri bilen birnäçe gepleşikler geçirildi. Olarda Türkmenistan bilen Awraly halkary guramalaryň hemde dostlukly döwletleriň arasynda uzaly ýoly goýulan oňuň gatnaşyklaryň geljekki uglary barada jekmejek pikir alşmalar boldy. Türkmenistanyň we Şwetsiýa paşalygynyň daşary işler ministrleriniň arasynda sanly video aratnaşyk ulgam arkaly işen görnüşde geçen gepleşikleriň başynda diplomatlar iki taraplyň meseleleriň giň gelimini arat maslahatlaşdylar hemde sebit we halkara gün tertibi boýunça pikir alşdylar. Şehirdeki ýurdun daşary işler ministrleriniň ýolbaşçylary siýasy, diplomatik, sewda, ykdysady, meden insanperwer ulgamlardaky hemde bilelikde durmuşa geçirmäge giň mümkinçilikleri bolan Ýewropa Birleşiginiň we Merkez Aziýanyň täze strategiýasynyň çäklerine gatnaşyklaryň güýçlendirilmegine iki taraplyň gyzyklanma bildirdiler. Gepleşikleriň dowamyna taraplar şeýrede sebit we halkara düzümleriň şol sanyna Birleşen Milletler Guramasynyň we Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň çäklerine iki ýurdun hyzmatdaşlarynyň işleňleşdirilmeginiň wajyplygyna aýratyn üns çekdiler. Şeýrede iki taraplyň gyzyklanma bildirilýän ähli ugurlar boýunça gatnaşyklaryň ýoly goýulmagyny türkmen tarapynyň ygyrarlygy barada bellenildi. Şeýrede Türkmenistanyň daşary işler ministri bilen Birleşen Milletler Guramasynyň Jenewadaky edarasynyň baş direktori ýaratylanmak boýunça guramasynyň baş sekretarinyň arasynda video aratnaşyk ulgam arkaly duş geçirildi. Duşun başynda taraplar durly ugurlar boýunça Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasynyň arasyndaky uzak möhletlerin hyzmatdaşlygynyň ýokary derejesini aýratyn bellediler. Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň diňe merkezi edarasy ýa-da sewitliň edaralary bilen işçi hyzmatdaşlyk edýän barada bellenip geçildi. Duşun dowamyna taraplar ählimum howpsuzlygy we durnukullygy adam hukuklarynyň goragyna, ekologiýa we energetika howpsuzlygy gönükdirilen bilelikdäki hereketleriň ilerledilmegine gyzyklanma bildirdiler. Taraplar ähli halklaryň bähbedine gönükdirilen netijeli hyzmatdaşlygyň dowam edilmegine anam bildirdiler. Sanly video aratnaşyk ulgam arkaly garasy döwletleriň arkalaşygyny atnaşy döwletleriň howpsuzlyk geňeşiniň sekretarlarynyň 8-nji duşy geçirildi.
Meclisiň içine garasy döwletleriň arkalaşygynyň ýerine ýetirji komitetiniň başlygy, köpçüliklerin howpsuzlyk hakyna şertnama guramasynyň baş sekretary, şol sany Azerbaýjanyň, Ermenistanyň, Belarusyň, Gazagystanyň, Gyrgyzstanyň, Moldowanyň, Russiýanyň, Türkmenistanyň, Täjikistanyň we Özbegistanyň howpsuzlyk geňeşleriniň wekilleri gatnaşdylar. Türkmenistanyň garasy döwletleriň arkalaşygynyň asasirlenen agdasy hökmünde gatnaşmak bilen arkalaşygyň çäklerine geçirilýän çäklere işçiň gatnaşýanyny bellemek zerurdur. Şuňky mejlisiň başynda tebitligini we halkara gün tertibiniň wajyp meseleleri dogrusyna işçiň pikir alşmalar geçirildi. Sebitlerin durnuqulluğu arat maslahatlaşmağın çäklerine garasy döwletleriň arkalaşygyny döwletleriň howpsuzlyk edaralarynyň wekilleri Awganistan Islam Respublikasyna parahaçylyk we durnuqullugy öpüşün etmek babatyna tagallalaryň geljekde de utgaşdyrylmagynyň zerurlygyny bellediler. Şunun bilen baýagylykda Türkmenistanyň gyzyklanma bildirýän ähli taraplaryň gatnaşmagyna parahaçylykly Awganary gepleşikleriniň inniki tapgyrlaryny geçirmeklik üçin öz syýasy giňişlerini bermäge taýýardygam aýratyn bellenip geçirildi. Garasy döwletleriň arkalaşygyny döwletleriň medeni hyzmatdaşlyk boýunça geňişiniň 35-nji mejlisi hem sanly video aratmaçyk ulgam arkaly geçirildi. Doşukda ýurtlaryň medeni alış-salyş hereketleriniň işçiňleşdirilmeginiň meseleleri, garasy döwletleriň arkalaşygyny döwletleriň medeniýet ulgamyna hyzmatdaşlygynyň 2016-2020-nji ýyllar üçin esasy çärelerini durmuşa geçirmegiň depkini bilen birlikde medeni özara hereketler ulgamyna beýleki derwäs meseleleriň en çemesine seredildi. Şeýle-de Türkmen wekiliýeti sanly video aratmaçyk ulgam arkaly Ýewraziýa giňişlerinde adam hukuklarynyň goranynyň meseleleri, ombudsmenlaryň öňdäwaji tejribe alşmaklary atly 4-nji halkara ilmi usuliýet maslahatyna gatnaşdy. 4-nji halkara ilmi usuliýet maslahatyna gatnaşyjylar adam hukuklaryny goramak we ilerletmek işlerine özara netijeli hyzmatdaşlygyň mundan meýlekde berkidilmegine anam bildirdiler. Gahrman arkadamyň il ýurt bähidine gönükdirlen özgörtmler netijesinde ýurdumyzy dürli ugrar babatyna ösüşiň täze berendiklerine çykýar. Işlemäge, gurmaga döredilýän giň mümkinçilikleri ösüşleri biniýat bolup durýar. Türkmen telekeçilerine berilýän himayet golluglar ýurdumyzy ähli urlarda ösürmekde oňyn çözgüt bolup esasy orna eýleýär. Ösüşleri beklenýän ýurdumyzy gün-günden gözelleşýär. Türkmen telekeçileri dürli urlar boýunça hususy işlerini ýola goýup, yerleçiň malyň esasyna dünýä ölçeglerine laýyk gelýän önümleri öndürýärler. Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy Türkmen Mahabat hususy kerhanasyna daşlygala haritna şany bilen öndürilýän mozaika bedek daşlary häzirki döwürde geçkinli haride urildi. Bu kerhanaň önüm öndürip başlanyna köp wagt geçmedigen bolsa, işini ustat hunermenleriň ýerine ýetirýän öz bolşuly sunugat eserleri uly eslege eýe bolýar. Kerhanaň hunermenleri ören çalışyrmly işleri ustatlyk bilen ýerine ýetirýärler. Olar ilki bilen belli bir ölçegdäki aýna böleklerini ýuwýarlar. Soňra ol aýna bölegini guradyarlar. Guradylan aýna bölekleri gerekli renklere boýalýar. Ýagny renkler endigan çalynýar. Renkler gerekli tekizlikde ýerine ýetirilýär. Bir sydryň renklenen aýna bölekleri ýene-de guradylýar. Yeterlik derejede guradylan aýna bölekleriniň ýüzüne göni çyzyklar geçirilýär hemde olar ýürüýte kesijiler bilen bölekleri bölünýär. Şeýlelikde mozaika bölejikleri emeleyilýär. Dürli renkdäki mozaika bölejikleri ýokary qadganlykdaky peşde ýene-de guradylýar. Peşde renklenip bölekleri bölünen mozaika bölejikleriniň gyrasyndaky ýeti ýerlerini ýokary qadganlyk bilen eretmek hadisesi ýerine ýetirilýär. Şeýlelikde mozaika bölejikleri gutornukly ýagdaýda işlenip taýýar bolýar. Mozaika belli bir ýere renki, şekili, keşfi boýunça tapawutlanýan bölejikler bedek maksady bilen şeýlekem betew bir keşfi emele getirmek üçin ulanýan sunugat eseridir. Arkada prezidentimiň täze gurulýan binalaryň içki we daşky keşfiniň milli ähengde şol wagtyň özünde dünýä derejesine laýyk gelmeligi baradaky tawşyryklaryny ýörelge edilýän mozaika bedek boýunça işleýän hunermenler berkar döwletimiziň bagtyýarlyk turuny watyp edýän ajaýyp eserler döredýärler. Bu kerhanaň öňürgen mozaika önümleri Hormatly prezidentimiň şäher guruluşyk maksatnamasynyň çäklerine, paýtagtymyz Aşgabat şäherine gurulýan köp gatly, ähli amatlykları bolan, dünýä ýyllarına dolu gabat gelýän ýaşaýyş jaýlardyr beýleki idara binalarynyň daş keşfiniň bedeklerine giňden ulanylýar. Munyň şeýledigini ýakynna arkada prezidentimiň gatnaşmagyna, baky taraplamyň şanly 25 ýyllyk münasibetli ýurdumyzyň baş şäherini ösürmegiň 16-njy tapgyrynyň çäklerine gurulan durmuş meden maksatly iri desgalar toplumynyň bedek aýratynlyklaryň aýdynlygy bilen suwd etdi.
Bu işte Türkmenistanyň Tenagaçylar we Telekeçiler Birleşiginiň agdaty bolan Türkmen Mahabat Hususy Kärhanasynyň daşlyk ala harit nişany bilen öňürgen mozaika bedek daşlary esasy işde bolup durýar. Bu sunugat binalan guruluş keşi bilen saýlaşyp, diýärimiziň binalarynyň daşky gözelligini öňküden artdyrýar. Mozaika sunugatynyň izleri ýurdumyzda yerleşýän gadymy galalyň diwarlaryna, olaň içki bedeklerine duş gelýär. Bu daşlar ıssa, sowga, ýaş ýagmyra çydamly. Olar hiç wagt özüniň durkuny ýitirmege, onuň berkligi asarlar bilen ölçenilýär. Berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne bina edilýän durmuş maksatly binalarda mozaika şekillen biri bilen saýlaşyp gelmegi onuň gözelligini hasam artdyrýar. Hormatly prezident hudan ýurdumyzda öňürleýän gök bakça hemem miwe önümleriniň mukdaryny artdyrmak baradaky öňde goýan wezipeleri ýere-ýerler tarapyndan üstünlikli berja edilýär. Ähli vilayatlarda bolşýaly Daşow vilayatynda da ak bazarlamadaň dürli görnüşli ady önümleriniň dolu bolmak üçin uly alad edilýär. Ony vilayatyň bagdaýhanlarynyň şu günlerge alyp barýan göwnejay işleriniň mysalyna da aýdym görmek bolýar. Türkmenistan betaraplyň mekani eliniň güýz paslynyň bereketiniň has bolmagy üçin Daşow vilayatynyň bagdaýhanlary göw önümden ýygnalmagyna ara tehnikanyň kadalaryna laýyklykda alyp barýarlar. Onu vilayatyň ähli etraplaryna, daýhan birleşiklerine şu günlerge dowam edýän joşguny zähmetden, nusgalyk işlerden tutuş aýdynlygy bilen görmek bolýar. Ýere-ýerleriniň alydasy bilen ýetişdirilýän käşiriň, kelemeň, şugunlaryň hemde beýleki göwekden ýyldan ýyla köpelýänini bellemek ören ýakymlylar. Ýere-ýerleri bazar bolçulugynyň döredilmegi üçin özleriniň gözlegli işlerini, dörejilikli zähmetlerini birçigam gaýgyrmaýarlar. Özüniň göz başyna gadimiýetden alyp gaýdýan dana halkymyzyň dürli ekinler ösdürip ýetişdirmekde, olardan ýokary hasyl almakda toplan baý tejribelerini peýdalanmak bilen ýetişdirilýän bereketli hasyl gözüňe dokunurýar. Yerden bir gelle iki hasyl almaklygy kada uran bagdaýhanlaryň halal zähmeti bilen ýydygy ýetirilýän, aňyrtyny wärtine gözi ýetmeýän göwekin meýdanlaryna käşiriň, kelemeň hemde şugunlaryň bol hasyly kemale ýetirilýär. Şu günler göwe karançylyň tutan ýerli zähmetleriniň netijesinde daýhan wazarlary ilad üçin zerur bolan göwekin önümleri bilen ygtybarly öpçün edilýär. Ýere ýydyk etmegiň we ondan bol hasyl almagyň usullaryny oňat bilýän wilayatyň göwe karançylary Türkmenistan betaraplyň mekani elini zähmet ýeňişlerine beslemek hyjygy bilen zähmet çekerler. Arkada prezidentimiziň Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmegiň maksatnamasyna belenen wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek, ýurdumyzyň ilatyny özümizde öňürlen önümler bilen ygtybarly öpçün etmek, olaň eksportyny artdyrmak işleri eler tutulýan wezipeleň biri hökmüne öňe sürildi. Daýhanlaryň şugunlardan alýan bol hasylynyň ýeliň artmagy bu ýetenlerjidir. İnsan sağlygyna peýdali bolan bu önümiň has köp ýetişdirilmegi bolsa, oňa isleg bildirýän talaplaryny ýokary derejede kanagatlandyrýar. Bu bolsa bazarlarymyzyň göýek we bakça önümlerinden bollugyna alamatlandyrýar. Ýere-ýerler wilayaty göwekinlen bol hasylyny öňürmek barada öňde goýulan wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirmegi üçin edýärler. Atyzlara görük berýän görünüşler bagdaýhanyň zähmetleriniň ýerine düşýänine şaýatlyk edýär. Bereketli hasyly ýylyň bütün dowamyna terligini ýylaty ýetirmek maksady bilen hormatly prezidentimiziň tapşyrygyna laýyklykda wilayatda gurulan gowrumy 3000 tonnalyk sowadyjy ammaryň ähmiýeti hem ullar. Hormatly prezidentimiziň himayet gollawynyň netijesinde göýek, bakça we meýwe önümleriniň bereketli hasylyny kemale ýetirmegiň ýeterlik tejribesini toplan ýere-ýerleriniň hatarlarynyň barha artýanyny bellemek möhümdir. Sowadyjy ammar şol önümleri uzak wagtlap saklamagy mümkinçilik berýär. Vilayatda häzir owa hojalygy işleri gowşamaýan depkinlerde we utgoşuklarny barylýar. Bu bolsa mehriban arkadamyzyň öňde goýan wezipeleriniň üstünlikli berja edilýänine, ýylyň ýokary netijelere beslenjekdigine hemde ýurdumyzyň baky betaraplygynyň 25 ýyllyk toýuna münasip zähmet sowgatlarynyň taýýarlanyljakdygyna anamartdyrýar. Vilayatyň bagdaýhanlary döredip berýän uly mümkinçilikleri we şertleri üçin hormatly prezidentimize tüýsürekden hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Hormatly prezident hudan ýurdumyzyň owa hojalygyny düýpli ýokary götürmek baradaky aradalarynyň şäherine ekrançlara tehnika, tohum, dökün, suw awatyna berýän beýme şöre kömekleri gollawlary daýhandan bereketli toprakdan bol hasyl almaklaryna uly ýardam berýär.
Ähli wabatlarda berilýän kömekdori gollawlardan giňden peýdalanýan Mark hemem Balkan vilayetleriniň owa hojuluk işgärleri Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýalyna azyklyk ekin bolan güýzlük gans şondurynyň bol hasylyny ösürip ýetirip, şondur hasylyny ýygnamak işlerine girişdiler. Hormatly prezident bilen öz döwletimizde önürleýän ölümden hasabyna azyk bolçulugyny döretmek baradaky tapşyryklary esasyna ýurdumyzda ýylyň-ýylyna gans şonurynyň bol hasyl kemal ýetirilýär. Şu ýyl ýurdumyzyň Mar welaýatyna 14.900 hektara, Balkan welaýatyna bolsa 3.000 hektara ýokary ýyly gans şonurynyň tohumy ekilip, bol hasyl kemal ýetirilýär. Be azyklyk ekini ösürilip ýetişdirmegiň baý tejribesini toplanan Mar welaýatynyň ekrançylary bolsa, Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýalyna gans şonurynyň bereketli hasylyny ýetişdirip, häzirki wagtda hasyly ýygnamak işlerini guramaçylykly alyp barýarlar. Mar şeker açyk görnüşli paýdalar jemgyýeti bilen özara şertnama baglaşan daýhan hojalyklaryny gans şonuryny ýygnamaklyga giň germerliýär. Gans şonuryny zaýatsy ýygnap almak işlerini hormatly prezident bilen dünýäniň ösen döwletlerinden alyp berýän kuwatly traktorlarynyň hem birnäçesi bökdünşi işledilýär. Şonuryň bol hasyly ýürütü ýük awtologlarynyň kömegi arkaly daşaryp kabul etişini kotlaryny günnelik kabul edilýär. Şu günleri azyklyk ekin bolany gans şonuryny ýygnamakda welaýatyň Garagum Bayramaly Sakarçagy Türkmenigala ýöretini taraplarynyň daýhan hojalyklary hemem önüme önürjileri ýokary iş netijelerini görkezýärler. Welaýatyň ekin meýdanlaryna ösürilip ýetişdirilen gans şonury gözüňde okunurýar. Häzirki günlerde we azyklyk ekiniň meýdanlarynda ýetişdirilen bol bitkinlik hasyly welaýatyň baý daýhanlarynyň şu ýylky çeken zähmetleriniň ýerine düşenligine güwä geçýär. Welaýatyň edermen baý daýhanlarynyň çekýän asylly zähmetleri bilen ýetişdirilen gans şonurynyň hasyly halkymyzyň toý saçaklaryna rızkyl bereket edilýär. Gans şonuryny ýetişdirmekde baý tejribe toplany welaýatyň baý daýhanlary owa zähmetkeşleriniň joşgunly zähmet çekmekleri üçin uly alady diýip ähli şertleri dürdüp berýän gahrman arkadamyzyň adyna hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Balkan welaýatynyň kärinesi baý daýhanlar berkarar döwletiniň bagtyýarlyk döwrüniň Türkmenistan beýtaraplygyň mekany ýylyna hem ene topraga göwnüjä hyzmat edip ondan bol hasyl almakda netijeli işler bitirýärler. Şuurlar welaýatyň serdar magtumly taraplaryň zähmetsewer baý daýhanlar ýerlerde ösürip ýetişdirilen gans şonurlaryna talabalaýyk ide ýoly goýarlar. Her bir işte bilen sepkitlere eýe bolmak maksat edilýän Balkan welaýatynyň owa hojalykçylary şuurlar müňlerçe hektarda endigan boý alyp hasyl toplaýan gans şonurlaryna agrotenik ideň depkinini ýokarlandyrýarlar. 2020-nji ýylyň hasyl üçin öz wagtynda ekilen gymmatly ekin bolan gans şonurlaryny ösürip ýetişdirmekligiň agrotenik kadrlaryny berja etmek, ösümlikleri gorumak goňça geçirilen şäherleri kämilleşdirmek, suw tutmak hemde olar ýokary agroteniki derejede guramak işleriniň öz wagtynda geçirilmek, balkaly bagy daýhanlaryň şu ýylym gans şogundarynyň bol hasylyny taýýarlap, şertnamalaryň borçnamalaryna awra bilen hötte geljekdiklerine şaýatlyk edýär. Balkaly bagy daýhanlar halal zähmet çekmege, bol hasyl almaga döredip berýän giň şertlerdir mümkinçilikler üçin gahrman arkadagymyza alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramlarynyň merkezinde Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýaly hemem baky taraplamydan 25 ýyl münasibetli Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň merkezine ýaşanyň Kärdeşler arkadaşlarynyň milli merkeziniň birlikde guramaklaryny berkarar döwletimizden bagtyarlyk döwrüniň çeperelli zähmetsewer Zenanlarynyň arasynda yglan edilen Gülüň owadan atly bäsleşigiň jemleýiji döwlet tapgyr geçirildi. Gülüň owadan bäsleşigiň jemleýiji tapgyryna onuň detlapky tapgyrlaryna ýeňiş gadanan Zenanlar uly ihlas bilen gatnaşdylar. Ma'lum bolýar berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne Mehriban arkadagymyzyň ýol başçylygyna aýdyň ýol bilen belentliklerden belentliklere barýan edil watanymyz pajarlap ötýär. Öz akabatyny müňilliklen gatlarynan alyp gaýdýan baý meden mirasymyzyň ajaýyp däpde sorlarymyzyň şu günlere gelip ýetmegine Zenanlarymyzyň hyzmaty ullar. Halkymyzyň şöhratly taryhyny, gaýdusuz gahrmançylygyny, gözel tebigatymyzyň ajaýyp keşfini hemde çuň mazmuny ýorulan pehim parasatyny Zenanlar öz nepit keçeleriniň üç mejek gullerini siňdirip, gadymy döwürlerden biziň ullarymyza ýetiripdirler. Türkmen öýleriniň bedegi bolan Türkmeniň milli keçesiniň ajaýyp nusolarynyň taýýarlanyş usullaryny açyp görkezme arkaly ýaşlarda Zenan edebini, tebigy gözelligi, Türkmen Zenanyna mahsus asyllykylyk häsiýetleri terbiýelemek, milli gymmatlyklarymy ene mamalalarymyzdan galan ajaýyp il işlerine bolan höwes artdyrmagy maksat edilýän we bäsleşik täsirli pursatlara baý boldy. Oňa gatnaşyjylar bäsleşigiň şertlerine laýyklykda Türkmen milli keçesini taýýarlamak bilen baglanyşykly işler gerine ýetirip görkezdiler. Keçeni taýýarlamak
üçin derur bolan guralan atlar we ulanyşy barada gurrun berdiler. Şeýle hem dinanlar öz wilayet aýratynlyklaryna görä Gadymy milli nagyşlary salyp keçe gullediler. Zenanlyň gözellik sunuwaty bolan keçe bilen baglanyşykly taryhy maglumatlary, ırymlary, nagyşlaryň gullanyň taryhyndan gurrun berýän gadymy riwayatlary, gadarlary, aýdaşyklary we berkar döwletimiziň bagtyarlyk dogruny wasp edýän öz ýürek buýsançlaryny şahirana tetirlen we çeper sahnalaryň üstü bilen yerini ýetirmekleri onuň ähmiýetini hasam artdyrdy. Bäsleşikde aýratyn tapawutlanan gelin gyýlar onuň ýeňilje diýilip elan edildi. Bäsleşikde gatnaşan dinanlar özleri hakyndaky ägurtuly aladasy üçin mehriban arkadagymyza hoşarlyk sözlerini beýan etdiler. Yurdumyzyň ähli uğurlardaky üstünlikleri hormatly prezidentimiň il ýurt bähidine gönükdirilen özgörtleri dünýä ähmiýetli işleri bilen berk baglanyşykydyr. Dürlü uğurlara bağışlanıp geçirilen maslahatlarda, davaralı şäherlerde watanymyzyň ösüşleri, Türkmenistanyň dünýä jemgyýetçiligindäki orny, baky taraplamydan şanly 25 ýyllygy, hormatly prezidentimiň raýatlaryň bagtyarlaryny nadarlaýan işleri giňden beýan edilýär. Baky taraplamydan şanly 25 ýyl münasibetli Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolanyş Institutyna geçirilen zehin bätleşigine talip ýaşlar uly ihlas bilen aýratyn jogapkärçilikli gatnaşdylar. Ma'lum bolşýaly gahrman arkadagymyzyň parasatly alyp barýan döwlet siýasaty bilen milli bilim ulgamy düýpli özgörtürildi. Bilim we ilim ojaklarynyň maddi-tehnik bünyady puhtalanyrly, usuliýet we tehnologik öpçünçiligi gowlanyrly, sanly tehnologiýalary geçirildi. Ýurdumyzda kämil hunärmenliň taýýarlygyna aýratyn ähmiýet berilip, olaň geljekde dolanyrjak önümçiliklerini dünýä ilminiň gadananlary, täze tehnologiýalar güýçli depini ornaşdyrylýanlygyny Ykdysadyýat we Dolanyş Institutyna geçirilen bäsleşigiň dowamynyda aýdyn duýuldy. Jemgyýetiň ösüşini ilim bilim esasy ornaýarýar. Döwletimiz ilim bilimiň gadananlary täze tehnologiýalar bilen uly üstünlikleri eýe bolýar. Häzirki taryhy döwürde ýurdumyzy ösürmegiň türkmen nusgasy täze mazmun bilen baýlaşdyrylyp, Türkmenistanyň dünýä gojalygyna has önamli goşulmagyna, ykdysady ulgamda ornuny berkitmegine getirdi. Munyň şeýledigini bätleşige gatnaşyjylar uly buýsanç bilen bellädiler. Bätleşikde döwürge bilim almak dörejilik mümkinçilikleriniň şeýle tiz ösüş derejesi üçin gahrman arkadagymyza tükenükli hoşarlyk sözleri beýan edildi. Bäsleşiň dowamyny edid watanymyzda berkar döwletimiziň bagtyarlyk dogruny, gahrman arkadagymyzyň döwletli tutumlaryny wasp edýän aýdym taýda çykyşlara da orun berildi. Kerteşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň Zenanlar birleşiginiň merkeziniň bilelik dogramagyna Türkmenistanyň baky we taraplanyň 25 ýyla münasibetli geçirilen maslahat Türkmenistan we Birleşen Milletler Guramasy hyzmatdaşlygyň täze uğurlary diýilip atlanyryldy. Murat Garryf adına Türkmenistanyň Döwlet Lokmançylyk Uniwersitetinde talipleň dermanlyk ösümliklerini öwrenmeklerine bagyşlanan baky we taraplamyzyň şanly 25 ýyla münasibetli Türkmen topragy saglygyň tebigy çeşme saatly almamaly maslahat geçirildi. Maslahata gabatlanyp dermanlyk ösümliklerine bagyşlanan ýürüteleşdirilen sergem guruldy. Aşgabat şäheriniň Köpetagy trap gadyety hemde Türkmen Döwlet Binaýerlik Guruluşyk Institutynyň bilelik dogramagyna geçirilen wagt nesihat asally arasy edepli terbiyeli sagdyn nesil watanymyzyň bagtyar geljekdir diýilip atlanyrly. Daşoğlu wilayet gadyetiniň gurulmagyna beýtaraplamyzyň 25 ýyla münasibetli geçirilen maslahat Türkmen beýtaraplygy parahatçylykly ötüşiň bünyady diýilip atlanyrly. Halkara Nevit we Gada Üniversitetiniň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Türkmenistanyň merkeziniň bilelikde guramagyna göni video aratnaşy arkaly energetika diplomatiýasy, halkara tejribe tatly okuw maslahaty geçirildi. Baky we taraplamyzyň şanly 25 ýyllyk bayramçylygy münasibetli Türkmenistanyň Inженер Tehnik we Uly Kommunikasiýalary Institutynyň halkara insan-perwer ilimler we ösüş uniwersitetining molimlarynyň talipleriniň gatnaşmaklaryna video aratnaşy arkaly ýürüte duşuk geçirildi. Duşukda Qazaqstanyň Türkmenistanyň adatdandaşlary we dowluk tiýarly elçisi uly diplomatiýasy barada giňişleýän çykyş etdi. Çäreň dowamyna Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplanyň sebitde parahatçylygy, howpsuzlygy öpçün etmekdäki ähmiýetli orny gahrman arkadagymyz tarapyndan başlanan sebitde uly üsaşyr geçirgilerini döretmek bilen bagly başlanýyçlar barada giňişleýän gurrunlar edildi. Halkara gatnaşyklary institutynyň akçary bayramçylyk dawaralary bilen bagly boldy. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutyna geçirilen maslahat sagdan jemgyýet döwletiň berk bünyady diýilip atlanyrly.
Yurdumyzyň sport we ýaşlar syýasaty ministrligine geçirilen maslahatym sagdyn durmuş ýörelgeleri bilen bagly boldy. Türkmen Owa Hojalyk Universitetine jemgyýetçilik guramalarynyň we sağlyk goraýşy ulgamynyň wekilleriniň gatnaşmaklaryna wagt netihat duşy geçirildi. Döwlet Mehmet Adada adyna Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna baky taraplamydan 20 ýyl münasib etli. Döwlet Mehmet Adadaýynyň we Magtymul Pyragynyň edebi mirasy bagtyýarlyk dogrunaty dawaral maslahat geçirildi. Türkmenistanyň bitaraplyk syýasaty dünýäde parahatçylyk putulandyrmagyň beýik başlangyjydyr adly alma maglumat Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutyna geçirildi. Seyit Nazar Seýdadyna Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutyna bagtyýar dinanlar watan buýsanjatly terbiýeçilik ähmiýetli wagt ünlü maslahaty geçirildi. Türkmen Owa Hojalyk Institutyna sadyn jemgyýet bagtyýar durmuşyň gözbaşy ady bilen wagt netihat duşy geçirildi. Türkmen Döwlet Maliýe Institutyny Türkmenistanyň hemişelik bitaraplarynyň 20 ýyl münasib etli. Döwlet Mehmet Adadaýynyň Türkmen Milli Dünýä Dilleri Instituty bilen bilelikde Gahrman Arkadamynyň bitaraplyk taglýmaty, parahatlyk, dost soganlyk ýollar adly dörejelik duşy geçirildi. Türkmenistanyň Owuzhan adyna Inженер Tehnologiýalar Universitetiniň Umumy we Amaly Biologiýa Instituty tarapyndan kurulan biotehnologiýanyň we sany tehnologiýanyň häzirki zaman ösüşiniň ähmiýeti we meseleleri adly alma maglumat bayramçylyk çäreleri bilen utgaşdy. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Instituty bilen Magtymul adyna ýaşlar uramasynyň merkezi ýeňeşiniň bilelikdäki web ýarşy 2020 adly beýatlaşygy bayramçylyk çäreleri bilen utgaşdy. Murat Garyýew adyna Türkmenistanyň Döwlet Lokmançylyk Universitetiniň aýratyn tapawutlanyp okuýan talipleri ekologiýa boýunça halkara internet ders beýatlaşygynyň jemleýici tapgaryna üstünlikli çykyş etdiler. Magtymul adyna Türkmen Döwlet Universitetine baky bitaraplamydan şanly 25 ýyl münasib etli paýha synagy beýatlaşygy geçirildi. Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň Ahal vilayatynyň Akbuğda ýetirap häkimliginiň bilelikde guramaklaryna beýtaraplyk ýollarmada nur saçýar dünýä dost soganlyk gujagyny açýar adly aýdym sadly bayramçylyk dawarasy geçirildi. Bagtyýarlyk etirap häkimligi, Bagtyýarlyk etirap ýaşlar guramasy, Demokratik Partiýanyň etirap komiteti tarapyndan geçirilen wagt nesihaty işçiň häsiýet mahsus boldy. Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň serhetçiligiň merkezi hassahanasyna geçirilen maslahatym baky bitaraplamydan 25 ýylyna bagşlandy. Kämilleşmek, tejribeleri artdyrmak ýygydyly geçirilen sport beýatlaşyklaryny esasy wüzipe urlýar. Bu ýagdaý ýaşlaryň gyzykly bolmagyny üçin edýär. Ýokary guramaçylyga beslenýän sport beýatlaşyklary ussatlan kemaly gelýändigini aşkar edýär. Sport we ýaşlar syýasaty ministrliginiň meýnamysy esasyna ýeýwanlanýan ýaşlar üstünliklere beslenýär. Ýurdumynyň harby hukuk goraýjy idaralarynyň toparlarynyň arasyndaky ýaşlarda ýeňişe bolan ihlas aýdym duýulýar. Oýunlar ökdeleriň öňe saýlanmagyna mümkinçilik berýär. Duşuklar türgenleriň kämilleşmegine ýardam edýär. Çekileşikli oýunlar tejribe toplamak babatda dähmetliler. Ussatlyk artyrmakda öz boşly mektebi öwürleýän ýaşlarda esasy wüzipe ýokary netijeleri gazanmak bolup durýar. Bu ýagdaý häzirki günlerde harby hukuk goraýjy idaralarynyň toparlarynyň arasynda dowam edýän ýaşlarda aýdym güýde çykýar. Her bir türgeniň ukybyny öwrenmeklige mümkinçilik berýän sport beýatlaşyklary geljek üstünlikleriň özendir. Sport beýatlaşyklarynda ýokary netijeleriň gazanylmagy aýratyn bellälikdir. Çünki bu ýagdaý milli ýaşlarda üstünligi üçin eder. Ýurdumynyň ýokary okul mekdepleriniň talipleriniň arasynda Türkmenistan ruhanynyň saadanyň ýurdu atly 12-nji universiýadasynyň çäklerine voleybol boýunça geçirilen ýaş üstünliklere beslenýär. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyň raýatyna we paýtagtyň Aşgabatda 18-nji noýabrda saat 20-den 19-nji noýabrda saat 20-çe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumat gullugynyň berýän habary bilen tanyşaryň. Balkan vilayatyna ütkap ýağmurlyk wagt günnägden teleskopda 8-13 metr käýerlerine 16 metre ýetýän şamal utar. Howa gejesine 2-7 gradus soğuk, gündüzine 4-9 gradus maýl. Kenar ýatraplaryna 1 gradus soğukdan 4 gradus maýl bolar. Ahal vilayatyna ütkap ýağmurlyk wagt günnägden teleskopda 9-4 metre ýetýän şamal utar. Howa gejesine 3-8 gradus soğuk, gündüzine 3 gradus soğukdan 2 gradus maýl bolar.
Mary welaýatyna üýtgä pemurtluk bagyryp demirgalyk günnordan 8 sekundda 8-13 metre ýetýän şemal öter. Howa gijetine 4-9 gradus soğuk, gündüzine 3 gradus soğukdan 2 gradus öçeni maýly bolar. Lewap welaýatyna üýtgä pemurtluk bagyryp demirgalyk günnordan 8 sekundda 8-13 metre ýetýän şemal öter. Howa gijetine 3-8 gradus soğuk, demirgalyk etraplarynda 7-10 gradus aýaz. Gündüzine 4 gradus soğukdan 1 gradus öçeni maýly bolar. Daşugy welaýatyna üýtgä pemurtluk bagyryp demirgalyk günnordan 8 sekundda 7-12 metre ýetýän şemal öter. Howa gijetine 7-10 gradus aýaz, gündüzine 0-dan 5 gradus öçeni soğuk bolar. Paýtagyň Aşgabatda üýtgä pemurtluk bagyryp günnordan 8 sekundda 9-12 metre ýetýän şemal öter. Howa gijetine 3-5 gradus soğuk, gündüzine 1 gradus soğukdan 1 gradus öçeni maýly bolar. Ýurdum boýunça noýabr aýynyň 19-syna magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmany aşylýar. Edi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölejikleriniň möçberiniň gadydan 5 göterim artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle hem güýz passanyň dowam edýän günlerinde howanyň derejesiniň üýtgeýändigini nazara alyp, passaly göräge inmegi maslahat berýär. Mehriban ýylaşlar, bu günleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenlik passanda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunuň bilen watan habarlary peşinde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watan Türkmenistan ähli babatlarda ötüşür ösenýär. Ähli ötüşüň özenine bolsa halkyň bähri bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edi ýylaşlar.